Marwalatyny awgust aýynyň başyndan bäri sigareti gymmatlaýar. Yerli ýaşaýjylar täze nyrklary bazarlarda mallaryň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen baglanşdyrýarlar. Şu gün sigaretiniň 1 kilogramynyň bahasy 65 manada bardy. Egerde aýlyga ýazdyryp et satyn alsaň 1 kilogramy 70 manat bolýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 awgustda beren maglumatyny aýtdy. Iýulyň 2-nji ýarymyna bu sebitde sigaretiniň 1 kilogramy 50 manatdan bahalanýardy. Günorta günüňür sebitde bahalaryň gymmatlamagy esasan iki ýagdaý bilen baglanşdyrylýar. Yerli ýaşaýjylar mal iýimleriniň gymmatçylygyny, mallaryň şol bir wagtda etiň bahasynyň ýokarlanmagyna esasy sebäp hökmüne görkezseler, et gymmatçylygy iri şahly mallaryň daşary ýurtlara has köp eksport edilip başlanmagy bilen hem ilteşdirilýär. Bir ýaşyny yetmedik göleler 3-4 müň manat aralygynda satylýar. Häzirki wagtda baka goýulýan marlaryň sany gaty azalyp barýar. Im gymmat 1 kilogram kepek 4 manatdan, sarun 7 manatdan, şulhanyň 1 kilogramy 6 manatdan satylýar. Diýip marly maldarlar aýdýar. Bu aralykda mal bazaryna ýagdaýlardan habarly birnäçe ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Sigaretiniň şeýle-de iri şahly mallaryň bahalarynyň ýokarlanmagyny sebitdäki eň iri et önümleri kärhanasynyň daşary ýurtlara eksportları artdyrmak bilen baglanşdyrýarlar. Täze ay et we et önümleri kärhanasy bilen birleşen ara ömürlikler kärhanalarynyň arasynda gol çekilen täze şertnamalardan soňra iri şahly mallar has köp satın alınıp başlandy. Bu ýagdaý hem içerki bazarlarda etin gymmatlamagyny eltdi. Etin bahasynyň näçe manada ýetip durjagy belli däl. Diýip mal sowdasy bilen meşgullanýan birnäçe ýaşaýjy aýtdy. Düýbümar welatyny ýerleşen täze ay husus kärhanasy 2005-nji ýyldan bäri et önümçilik pudugyny iş alyp barýar. Biznes Türkmenistan neşrine görä bu kompaniýa şu ýylyň mart aýynda et önümleriniň täze kärhanasyny işe girdi. Aprel aýynda şoklat we süýt önümleriniň täze görnüşlerini öndürip başlaýanyny elan etdi. Euromid News neşrine görä täze ay öňkü ýyllarda halal et önümçiligini giňeltmekde Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň $4,5 milyon möçberine karşı işlerini münasip bolupdy. Türkmenistanyň dürli sebitlerine iýul aýyna beýleki käbir azyk önümler bilen bir hatarda sigaretiniň bahasy ýokarlanyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy iýul aýynyň ortalaryna Türkmenmar şäherine sigaretiniň 1 kilogramynyň bahasynyň 55-60 manatdan 70 manada ýokarlanyny habar berdi. Iýulyň 2-nji ýarymyna paýtagat Aşgabatyň bazarlaryna süňkli sigaretiniň 1 kilogramy 50 manatdan, çylky et 65 manatdan satylýardy. Şol gabatlar sigareti Marwalatynyň bazarlaryna 50 manatdan, Lewawyň bazarlaryna 55-60 manatdan satylýardy. Türkmenabatyň habarçymyz 24-nji iýulda Sewit merkeziniň bazarlaryna etiň bahasynyň bir günne 50 manatdan 60 manataçyn ýokarlanyny habar berdi. Şonu bahalaryň birden ýokarlanmagy yerli ýaşaýjylaryň arasyna howsala döretdi. Azyk haritlarynyň gymmatlamagy ýylatyň güzäran şertlerini agram salýar. Hususan üpçünçilik pet hojalyklar bu ýagdaýdan has ýeti täsirlenýärler. Esas azyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy ýylatyň satyn alyjylyk okuwyny pese gaçyrýar. Her ýylyň başyna 10 götürüm ýokarlandyrylýan zähmet haklary, döwlet kömek pullary we pensiýalar haritlaryň gymmat bahasy bilen bäsleşip bilmeýär. Azatlyk radiosy Marwalatyny azyk önümleriniň bahalarynyň gaýtadan gymmatlamagy boýunça sowda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Döwlet ýeçiligine media serişdeleri dowam edýän gymmatçylyk barada habar bermeýär.